Toprak ýa-da ýaşyl karakteri. Ýaşyl karakterler barada ilkinji aýdyljakda atlan biri her öýe hökman biri gerek diýip biler. Durnukly häsiýetli bolmak, başgalar barada aladalanmak, kıyın karakterlerini tanlara çıdamak, alalaşıklylyk, hoş niyet we empatiýaly ähli humanistgalyk häsiýetler ýaşyl karakterlerde jemlenen. Daşky keşipler we ruhy hallary hakynda da şikaýetleri ýok. Gatnaşyklarynda alalaşykly. Eger ýany ýoldaşlar öýlerinde parahatçylyk, atudalyk bag tileýän bolsalar, birek-birege hökman ýaşyl karakterde daramaly. Bir ýerde konflikt bar bolsa, bular tebii garaçylar hökmünde wezipe bellep bilersiňiz. Çaknaşykdan daş durýarlar we parahatçylygy söýýärler. Düşünşmezlik ýüze çykanda derrew döretmek isleýärler. Adamlaryň ýagdaýyny düşünýärler we hemişe kömek etmäge meýilli bolýarlar. Näme derdiňiz aladaňyz bolsa, bulara aýdyp bilersiňiz. Derdiňiz diňläp biljek iň owa adamlar ýaşyl karakterlerini tanlar. Ýöne çözgü tapma okyplary, dert diňleme okyplary ýaly güýçli bolmasa da, şo pursatda bir çäresini tapyp size kömek etmäge niýetlenerler. Ýaşyl karakterleriň bu niýetlerinden hyýanatçylykly peýdalanmaga synaşýan çemeçi opportunistler hem köp bolup bilýär. Beýle kişilerden erwetlige garaşmaýandykları üçin sada we ananjaň bolýarlar. Ýaşyl karakteriň we saýlanan kişiler aňsat gaharlanmaýarlar. Ýöne fabrikatelerde olandan bolsa, olar köşeşdirmek diýsen kyn. Ýaşyl karakterleri iň kyn düşýände atlan biri bolsa, şahsyň komfort zonasy diýip biljegimiz öwrenşen ýaşaýşlaryndan çykmak. Olar köne owalaryna täze däplerin gelmesini islemeýänlerden. Olaryň ýaşaýşlaryna ütgeşiklik giresen, endiklerini goýdurmaga synançdan, gatnaşýan adamlardan daşlaşdyrdan, tankyd edip käýesen gaty gynan öýkelýärler. Ýöne daşarek reaksiýa bermeýändiklary üçin siz duýmaýarsyňyz we esas problem hem şundan. Başgalara ýan bermeli üçin keskitli karar bermekde kynçylyk çekýärler. Toprak karakterli kişilerin çözgü tapma okyplary hökman ýagdaýda ösdürilmeli. Ösdürilmedik ýagdaýynda bolsa, siziň bilen bilelikde derdiňizi aglap bilerler. Ýöne kömek etmek üçin näme etjegini bilmezler. Haýyşlara ýok diýip bilen oklar bolara ýok diýmeni başar diýilýän kinosyny görkezmeli. Seňlisleýän adam bolmasy üçin öz sözlerini ýok saýyp bilýärler. Ýene de bir kynçylyk çekýän meseleleri wagt planlamasy. Ýöneköy görnüşde günlerini belli sagatlara bölüp, işlerini planlasalar, işlerine has üstünlükli bolarlar. Gara toprak ýa-da ýaşyl karakteriňe taýlanýan tanlar sabırly bolýarlar we howlukma çereket etmeýärler. Üns merkezlerinde adamkärçilik bolýar. Adamlara hemayet vermek we goldamak bulanşy gary. Durnukly we parahatgalyk häsiýetde bolýarlar. Hiç kim bir rahat etmek islemezler. Duygularyny açykdan görkezmezler. Sürprizleri, pürkünçenleri halamazlar. Maksady we näme ediljegi belli işler taýlarlar. İş edilende iş yerine ýetiriji toparyň adaty we agdasy bolmagy islerler.